Aşgabatda subsidiýerlenen ölümleriň satywy 2 ay bäri ýaşaýjylaryň öýlerine eltmek arkalamalaşyrlar. Döwlet dukanlary bolsa alyjylaryň nowata durmagynyň öňüni almak maksady bilen kesgitlenen bahadan adygy satmaýar. Şeýlelikde bazar bahalarynyň ýygyderli galýan wagtynda ýylat köpçüligine hökümetiň arzan bahadan wada beren adygyny satyn almagy umyd edip garaşmak galýar. 23-nji ýylda Aşgabatyň käbir etraplarynyň ýaşaýjylary subsidiýelenen bahalardan indiki azyk paýyny aldylar. Bir maşgaly üçin niýetlenen azyk önümleriniň paýynyň bahasy 60 manada satylypdyr. Bu Türkmenistanyň Merkezi bankynyň valyuta kursyna görä $17 barabar. Habarçylaryň sözlerine görä adygy getiren işgärler ýaşaýjylara iýul aýyndan başlap iýmit paýlanşygynyň her 10 günden bir gezek boljakdygyny duýdurypdyr. Mundan öň adygy ýaşaýjylaryň öýlerine eltip bermek boýunça maý aýynyň başynda girdilen düzgünler paýogyň hepdede bir gezek berilmegini göz öňünde tutýardy. Şeýle bolsa iş ýüzünde şondan bäri Aşgabatlaryň kimdir birine adyk paýy 2 ýa-da 3 gezek getirilen bolsa beýleklere diňe bir gezek eltilipdir. Emma bir gedegem azyk paýyny alyp bilmedik maşgalalar hem bar. Bular esasan şäheriň etegindäki kiçi etraplaryň ýaşaýjylary. Görnüşinden häkimetler ýylan üçin hepdede bir gedek iýmit paýlamak baradaky ozalky meýilnamasyndan hem el çekip muny köp gören bolmagyna meňzeýär. Şonuň üçin indi ony aýda 3 gezege çenli azaltmak kararyna gelen bolmaly diýip Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly ýaşaýjy öz pikirini paýlaşdy. Azyk önümlerini öýlere eltmek tejribeti maý aýynyň başynda prezidentiň ogly premier ministriň orunbasary Serdar Berdimuhammedowyň prezidentiň awryny bozýan nowatlary tanqid edeninden soň başlanypdy. Paýtagtyň köp ýaşaýjylary bu usulda azyk paýyny diňe bir gezek alyp bildiler. Emma käbir ýaşaýjylar özlerine döwlet tarapyndan wada berilen azygy almak hukugundan ýüz öwürmeýärler we arş şikaýetler bilen häkimetlere ýüz tutýarlar. Habarçymyz käbirleriň şeýle tagallalary bilen azyk paýyny iki hepdede bir gezek öýlerine eltdirmegi başarýanlygyny, beýlekleriň bolsa telefon arkaly jaň edilip azygy alyp bitmäge çagyrylýanlygyny habar berdi. Bu döwürde şol bir önümleriň bazar bahalary ýygyderli ýokurlanýar. Hususan da 23-nji ýylda Aşgabatda ötümlük ýagynyň ortaça bahasy 1 litr üçin 52 manada, şekeriň 1 kilogramy 25 manada, towuk butlarynyň 1 kilogramy 46 we 55 manada aralygyna getdi. Emma subsidiýerlenen bahadan azyk önümleriniň ýaşaýjylaryň öýlerine eltip berilmegi diňe paýtagta degişlidir. Türkmenistanyň vilayetlerinde aýratynam owy ýerlerinde azyk üçinçiligi hatam yaramaz. Geçen ayda Mari'nin ýaşaýjylary ýanwar aýynyň 10 paýogyny satyn alyp bildiler. Mari vilayetiniň merkezindäki käbir döwlet dukanlarynda şonda diňe un satyldy. Subsidiýerlenen önümleriň sanawyna giren beýleki azyk önümleri ýagny ösümlik ýagy, şeker we towuk butlary satylmady. Owa ilaty çörek pişirmek üçin mökleti geçen makaron önümlerini, pethili tüwini, mekke jewini we kepegi übemek ýaly dürli usullary tapmaga mejbur bolýar. Azatlygyň çeşmeleri ozal hökümetiň ilada subsidiýerlenen bahalardan azyk önümlerini satmak düzgünni doly ýatyrmak planlary seredýänligini habar berdi. Bahalaryň ýygyderli ýokurlanmagy, girdejileriň azalmagy we ilatyň maddi ýagdaýynyň ýaramazlaşmagy köp maşgalany bazar bahalarynyň has arzan bolan subsidiýerlenen önümlere garaşly edýär we käbir maşgalalar üçin gün görmegiň ýeketäk mümkinçiligi bolýar. Ilata belli bir mukdarda azyk önümlerini döwlet tarapyndan kadalaşdyrylan bahalardan satmak tejribeti 1990-njy ýyllaryň ahirinde ýurtda girdilipdi. Subsidiýerlenen önümleriň sowdasy diňe döwlet dukanlarynyň üstünden alınıp baryldy. Azyk krizis agyrlaşyp 2018-nji ýylyň ahirinde ýurtda çörek ýetmezçiligi döräli bäri häkimetler subsidiýerlenen önümleriň satylmagyna birnäçe edip çäklendirmeleri girdipdi. Birnäçe ýyl bäri hökümet adam başyna her aýda 5 kilogramdan köp bolmadyk un paýyny hem doly üpçün edip bilmän gelýär. Mundan başga da Türkmen döwleti subsidiýerlenen önümleriň bahasyny fevral aýynda ýokurlandyrdy. Soňky aýlarda ýagdaý epesli yaramazlaşdy. Aýlyk paýy diýilip adlandyrylýan azygyň muktary ýene azaldyldy we ilad üçin olary satyn almagyň mümkinçilikleri ýene çylşamlaşdy.